members of a local family found earlier this week. I didn't want to move here. We couldn't afford to live in the old house. You gotta be kidding me. Family hanging out. Barbecue 79. That's the family who lived here. Ethan Hawke'nin başrolda canlandırdığı Sinister adlı kinofilm, ýagny türkmen dilinde Günäkär kinofilmi, häzirki döwürde iň gorkunç film hukmynda ilmi taýdan saýlandy. Broadband Choices adly tehnologiýa kompaniýasy iň erwet gorkunç film saýlamak üçin ýerine ýetirilen gorky ilmi taslamasynyň bir bölegi hukmynda türlü ýaş toparlaryndan 50 adam saýlanyldy. Tanqidçilaryň elindäki gorkunç filmleriň sanagyny we tekliplerini gözden geçirmek arkaly türlü ýaş toparlaryndan saýlanylan 50 adama 120 sagatdan gowrak gorkunç filmlere tomaşa etmegi tapşyryldy. Döredilen bu kampaniýanyň işgärleri döredilen iň gorkunç 30 ýaş kinofilm keskitlemek üçin gorkunç filmlere tomaşa eden 50 adamyň ýürek uruşyny izarladylar. Alynan netijelere görä Sinister iň gorkunç kinofilm hukmynda ýüze çykdy. Beýleki filmlerden tapawutlykda Sinister filmini görenleriň yüreklerinin uruşlary 32 göterim ýokarlanandygy kesitlenildi. Onda iň gorkunç filmdigi ilmi taýdan suwut edilen Sinister nähili film. Gelin munyň üstünde hem durup geçeli. Janaýat ýazyjysy Ellison Oswald täze ýazjak romany barada maglumat almak üçin täze öýüne göçüp gelýär. Filmiň asl wakasy göçüp gelen öýünde bolup geçen aýlygan we gorkunç wakalar barada bolup geçýär. Ellison Oswald'ın jaýynyň üst otogunda bir kutu tapýar we içindäki turan video ýazgylarynda gazaply ganhorlugy görkezýän bir näçe video maglumatlar tapýar. Sowukkanly Ellison bu videolarda ganhorluklaryň hakykatyny açmak kararyna gelýär. Ellison videolaryň aňyrsyndaky syry has içgin öwrenip başlaýar. Muňa garamazdan ol bilmän maşgalasyny öldürji jynyň nişanyna öwrýär. What's the matter? What's happened? Get the kids, pack the car. We have to leave here now. Ethan Hawke'nin o adatdan daşary ilkinçlik filminde Juliette Rillens, James Ranson, Fred Thompson we Vincent D'Onofrio ýaly aktyorlar rol alýar. $3 milyon çykdyjy bilen düşürilen bu film çıkan ýylynda $82 milyon girdisi kazandy. İlkinç filmin üstünlüğünden soň Sinister filminin ikincisi 2015-nji ýylda çykdy. Şeýle de bolsa, ikinci film birinci film ýaly meşgullyk kazanyp bilmän. İkinci filmin girdisi birinci bölüme garanyňda az bolup $54 milyon boldy.